Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Goloýda İran 1979-njy ýylda bolup geçen Islam rewolýusiýasynyň 40-njy ýyl dönümini bellädi. Geçen döwrüň dowamyny İranda ýaşaýan etnik türkmenleriň syýasy, ykdysady we medeni taýdan geçen ýoly barada dünýä türkmenleri gepleşigi asly İrany türkmen aktivisti bilen söhbetdeşlik geçirdi. 12-nji fevralda Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan welaýatyny etnik türkmenleri protest çäresini geçirdi. Protestçiler welaýatyň häkiminiň orunbasary wezipesine täze belenen Abdulkadir Maliyana ýeterlik ygtyýarlyklaryň berilmeýändigini aýtdylar. Dünýä türkmenleri Azatlyk Radiosynyň kabuldaky habarçysy bilen bu barada gurrundaş boldy. Ol Awgan türkmenleriniň arasyna syýasy taýdan oýunşyň, täzeden dirilişiň we galkynyşyň bolup geçýändigini aýdýar. Türkiýede ýaşaýan türkmenistany migrantlaryň syýasy we medeni gyzyklanmalary barada dünýä türkmenleri gepleşiginiň Istanbuldaky türkmenistany söhbetdeşi gurrun berýär. İlkinci tema ýagny İranna rewolýusiýanyň 40-njy ýyl dönüminiň bellenmegi hemde türkmenleriň hak hukuklary barada häzirki wagtda Germaniýada ýaşaýan asly İranly türkmen aktivisti Yusuf Kor dünýä türkmenleri gepleşigine beren interwýusyny geçen döwrüň dowamyny etnik türkmenleriň şowsany beýleki azlyklaryň ýurtda käbir hukuklarynyň kemsizlendigini aýtdy. Ol söhbetdeşligiň başyny İran'a türkmen diliniň çäklendirilýändigini gurrun berdi. İran'a 79-njy ýylda rewolýusiýa boldy. Hökümet Pehlevi hökümeti, parçalyk hökümeti tyýndyryldy. Ýerine islamy hökümet häkimiýeti geldi. Nälekin konstitusiýanyň bar meselesi üçin 15-nji maddada fars dilinden beýleki İran'daky diller hem ýanyna okudulmaly diýen madda bar. Ýöne şu mahal ýa bir hafta geçerek üstünden İran İslam Cumhuriyeti'nin şu rewolýusiýany 40 ýyl geçdi üstünden. Yani däme şu hiç ýerde kabul edilen İran'ın içinde. Ben şol orada en tektabi men hakkımda herkede düşüp görsem sana adar verip başlayalar. Sana mesele döretip başlayalar. Hiç yere seni iş almayalar. Deyip aktivist aýtdy. Kor syýasy meseleler sebäpli İrandan Ýewropada ýerleşýän ýurtlara ýa-da beýleki ýurtlara gaçyp çykan etnik türkmenleriň kösünçlükleri baştan geçirendigini ýytdy. Häzir Awropa ýa-da şeýle çykmadan öňçe şu taýdaki öz hak hukuklaryny goramak üçin herekete düşüp şu sebäpli ýurtdan çykmaly bolan adamlar. Hukuk adamlar üçin hereket eden adamlar. Bir tafar deňdoşlary ýa bindan atylan ýa bolmasa tutulup ýa öldürilen adamlar. Näler şu ýüzden hem gaçyp gelip ýurtdan çykan adamlar. O bäde de şol hak hukuk goramaly bolýar. Häzirki zamanyň şertlerine görä şu meselen aladatyny bolmaly bolýar. Deyip Kor aýtdy. Onuň sözlerine görä hak hukuk uğruna ýurtdan çykan adamlar öz dowduk toprağynda ýaşaýan halkynyň hukuklaryny goramak uğruna iş alyp barýarlar. Bula bäde syýasy hareketler bilen işle bilen gyzyklananna esasy hukuk kazanmak üçin gyzyklanmaly bolýar. Sebäbi ýurdyna halkynyň hiç şeýle hukuk berilmeýär. Tersine bar gymmatlyklaryny, baýlyklaryny alýaly ellerinden hem medeni bolsun, maddi bolsun, manevi bolsun tafawut etmeýär. Her tarapdan horlanyp gelýär. Seni bir öz ýaşaýan ýurduňda bir keseki ýa-da şunu taýlamaly, şunu öz gününe goýsaň bir mesele boljak, den ýanakdan garaýyş watan üstünde. Deyip asly İranly türkmen aktivist aýtdy. İnternetde bar bolan maglumatlardan ma'lum bolşuna görä, Germaniýada asly İranly türkmen diasporasynyň döredin medeni ojaklary hereket edýär. Olar dutar, gyjak ýaly saz gurallary bilen türkmen dilini aýdym-aýdylýan duşuşuklary wagtal geçirip durýarlar. Kor Awgan we Irak türkmenleri bilen deňeşdireninde İran türkmenleri üçin syýasy mümkinçilikleriň we şertleriň başgaça bolanyny gurrun berdi. Irakly türkmen ýa Awganystan türkmenlerini tafawut etýär. Sebäbi otada diktator häkimiýet ýok. Sen hakyň soraýan, sen partiýa döretjek bolýan, ýa bir tofor döretýän, ýa medeni tofor bilmedim, syýasy tofor tafawut ýok. Otada sana adar berilmeýär. Awganystanda ýa Irakda. Lekin Irana gelende düýünden tersine bolýar. Diýip Ýewropada ýaşaýan asly İranly türkmen aktivist aýtdy. Demirgazyk Awganystanda ýaşaýan etnik türkmenleriň arasynda bolup geçýän soňky hadisalar aktivistiň sözüni tasdiklaýan ýaly.
12 fevralda Demirgazyk Owganystanyň Jowzjan welaýatyny etnik türkmenleri protest çäretini geçirdi. Protestçiler welaýat häkiminiň orunmasary wezipesine täze belenen Abdulkadir Maliyana yeterlik ygtyýarlyklaryň berilmeýändigini aýtdylar. Azatlyk radiosynyň Kabuldaky habarçysy Şamirdan Ulumrady asuda protest çärelerini mysal görkezip Owgan türkmenleriniň arasynda siyasi işçiligiň galkynyp başlandygyny dünýä türkmenlerine gurrun berdi. Soňky günlerde Owgan türkmenleriniň arasynda hem şol siyasi duygu düşünceleri ösüp başladı. Misal üçin aýdylanda şu siyasi hareketler etmäge başladylar. Demirgazyk Owganystanyň Jowzjan welaýatynda welaýat häkiminiň orunmasary prezidentiniň tarapyndan bellendi. Şonu welaýat häkimi işe girişmäge ruhsat bermän bir näçe ullap eglep şonu öz wezipesine girişmäge ruhsat bermän ýördi. Şonuň üçin protest geçirdiler 5 güllap Owgan türkmenleri. Bilahara soň orunmasar öz ýaýyna oturtdylar, öz wezipesine girişdi şondan soňra. Hemme Balyk welaýatynyň Hayratan benderinde türkmenleriň ýerlerini elinden aljak boldy bir zor göýler. Şonuň garşysyna protest geçirdiler. 2 gün, 3 günlap protest geçirdiler türkmenler jemleşip. Şol türkmenleriň protestine şol beýleki welaýatlardan barıp gatnaşdylar. Şol türkmenlerde bir siyasi taýdan bir oýanyş, siyasi duygu düşünjesiniň bir ösüp başlamaga diýip düşünýär türkmen wekilleri şoňa. Enden bilek belki bir siyasi partiýalary döretmekleri ahmal diýen pikirler bar. Diýip Şamirdan Ulumrady Kabuldan gurrun berdi. Onun sözlerine göre häzirki wagtda Owganystanyň hasap alynan partiýalaryň sany 150-den aşdy. Ýöne olaryň hataryna etnik türkmenleriň tagallalary bilen gurulan partiýa ýok. Ýöne Owganystanyň etnik türkmenleriň döreden resmi medeni ojaklary bar. Owganystanyň jemi 3000-den gowrak medeni jemgyýetçilik guramalary hereket edýär. Şamirdan Ulumrady Demirgazyk Owganystanyň türkmenleriň goloýda geçiren protest çäreleriniň guramaçylyk işleriniň sosial media arkaly hem de medeni ojaklaryň üstü bilen öz-özünden spontan häsiýetde guramalaşdyrylandygyny gurrun berdi. Medeni guramalarının üstü bilen hem internet hem sosyal medya arkaly habarlaşıp şo birek birerine habar berip mana şinýany protest geçirjek şol şinýany zulüm bolupdy türkmenleriň üstüne diýse şol bir duýgulanyp birden hujjoş diýilýärdi bir öz boluşly bir herekete başladylar. Şol öz boluşly hereketler hem şo ulag tutup öz jügesinden pul töläp ulag tutup baryp şol protestde gatnaşdylar. Misal üçin Mazardaky geçirilen demonstrasiýa Jowzjan welaýatynyň Faryab welaýatynyň Gunju welaýatynyň baryp gatnaşdylar. Ondan soň Jowzjan welaýatynda geçirilen protestde Gunju welaýatynyň, Balyk welaýatynyň, Faryab welaýatynyň baryp gatnaşdylar. Şo edip hemmeleşip şu birden duýgulanyp şu protestde gatnaşyp başladylar. Diýip Murady Kabuldan gurrun berdi. Eýsem daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanly türkmenleriň arasynda syýasy işçiligiň ýagdaýy nähili. Azatlyk radiosynyň Türkiýede ýaşaýan türkmenistanly migrantlaryň ýaşaýyş durmuş şertlerinden habarly söhbetdeşi. Uzak ýyllardan bäri Türkiýede ýaşaýan türkmenistanly Rozabaýyň sözlerine görä, ol ýerdäki türkmenler syýasat bilen o diýen gyzyklanyp barmaýar. Türkiýedäki türkmenistanly migrantlaryň arasynda özara duşuşuklary geçirmäge, syýasy habardarlygy artdyrmaga şert mümkinçilik we motivasiýa ýok. Olar esasan ykdysady ýagdaýlar sebäpli ýurtdan gaýdýanlyklar sebäpli Türkiýede diňe iş gazanç bilen meşgullanyp, ýyllaryna Türkmenistana baryp gelip durmagyň aladasynda bolýarlar. Medeni duşuşuklary İstanbulda türkmen naharlaryny hödürleýän garwanyşhanalarda geçirýärler. Türkmenler 3 taýda Türkiýede İstanbulda ýerleşen bir näçe yemekhanalar, ýani yemekhana diýelimizde garwanyşhanalar bar. Aýdalyň Fitch House ya bilmem Türkmen Fitch'si ya bilmem Türkmen Palawy ya Türkmen çorbasy ýaly şeýle ýerler bar. O garwanyşhanalar İstanbul'un içerisinde. Ondan daşary mysal üçin şu türkmenleriň özleri her hepden soňu öz aralarında tanadyk bildikleri ya dosýarlary bilen ya öz garyndaşlary bilen hepdeniň dinç günleri öz öýlerinde oturup şeýle bir türkmeniň medeni durmuşyny näme bilýärler. Rozabaý Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň arasynda Türkmenistan we syýasat bilen baglanşykly gorku faktorynyň uly rol oýnaýanyny gurrun berdi. Sagat bolar bu durmuşyň gözbaşy, dünýäň gardyr sagat janyň bolmasa, adam doýmady berseň müngül aşy, saçagynda buğday nanyň bolmasa, saçagynda buğday nanyň bolmasa. Akıl paýbat gerek
adam kerlige sayla